O mantagy Türkmensahrada muhtelif guruhlar bar. Olar iki gaýry mukallet mezhebe paýbendisi ýok, biz olar bilen işimiz ýok dogrusu. Şolaryň külen çarçuwy külen jüdägäne. Düýn gün neştade bir diýýär-de, Neçe gaýry mukalletler bilen oňşup bolmaýarmy? Men oňşup bolmaýar diýdim men. Näde oňşup bolmaýar diýdim. Çünki çarçuw bir şola dinden çirim düşünipdirler. Özlerine çarçuw goýupdyrlar, külen ehli sünnete ters. Ehli sünnetiň çarçuwy nede? O zaman oňa zat düşündirip bolmaýar. Gaýry mukallet jemaatlary ki şu mantygy Türkmen sarada ba, az da däl. O şolar şolar bilen hiç wagtda bir tawafyga ýetip bolmaýar. Ne yapalım tawafyga ýetip bolmaýar? Sadece gürrüň hamana. Olar özlerine kaide düzüpdirler. Kanun düzüpdirler gaýry mukalletay Türkmen saraw jahan. Bu Kur'an sünneti bilýär diýe da. Kur'an sünnet, Kur'an sünnet, Kur'an sünneti hiç kimin inkary ýok. Emma Kur'an sünneti mutakassisany dine görä düşünmeli. Kur'an Magtymgulyň kitaby däl. Magtymgulyň kitabyny her bir adam düşünip bolanok. Magtymgulyň kitabynda, Sofanlaýaryň kitabynda bir şoň öz takassusy bar adamlardan, şoň zirnebisinden istifade edip, şoň mabeýni suturyndan istifade edip, şoň haşiýesinden istifade edip şony düşünilýär. Hem ýüri düşünilmeýär. Kur'an da şeýle. Sünnet de şeýle. Selef-i salih 1400 ýyl Kur'an tefsir bolupdyr, sünnet tefsir bolupdyr. Şu 1400 ýyla çenli Kur'an sünnet düşünmeli. Ondan sonra olan çarçup kaideleri ki bu Kur'an sünnete paýbent, Kur'an sünneti kabul etýär diýe awwala amala gerek galsa Kur'an sünnet ýok. Ine sakgally pygamber sünneti. Sakgally pygamber sünneti. Ine men şuar berýärler Kur'an sünnet, Kur'an sünnet, han Kur'an sünnet. Han sünnetiňiz nirde siziň? Topuň kökedik gezmeklik de sünnet bir däne. Biz şularda göremde, şular iki Kur'an sünnet diýip mantagada gowga turup berler ha. Hani, hani getirip sünnet kökeda sen? Peygamber Huda aleyhisselam hakynda hadis gelýär. Sahaba aýtýar, men bir ýere barýardym diýe şeýle. Odam çadyrym bardy diýe egnimde, o wagtda biziňki balak ýok. Şeýle çelmekden bir zat daňyly, çadyrym şeýle tallagrak, towukdan etek çüwli, gapdaldan biri galdyr muny diýdi. O men bir çadyr da diýäkam gözledim, gapdalym onuň pygamber diýdi. Onu ýa Resulullah men tekepbürden çiğme demek. Ha bir gürrüň bar, tekepbürden çiğme Allah'ın dogry de. Ha tekepbürün ýok bolsa aýby ýok. Ýa Resulullah men tekepbürden çiğme galdyramak diýdi diýe. Şeý diýip aýtdym diýe pygamberimiz. Pygamberimiz näme diýdi? Men saňa urgu dämi diýdi. Gözledim diýe, dogry baldyryň ortasynda misik balak diýdi. Men saňa urgu dämi diýdi. Agam pygamber saňa urgu bolsa, şu bir sünnetçi. Iyyaka we isbalil edar, izar. Gaty gork. Jurbalyňy topukdan etek sallamaklyga diýdi. O näme diýip? Fe inneha minel mahila. Pygamber sallallahu tekepburdan şu diýdi. We innallaha la yuhibbul mahila. Allah tekepbur gawarmaýar diýdi. Sen tekepburyň ýok diýýäňmi? Şu dört barmak parçany pygamberiňe meňzeş boljak bolla jamaada galdyr goýaňa. Wede sen äňgoşnama bolarsyň. Barmak sommadorla. Iki sünneti jaýyna getir, ýüregiňden halk çykar. Bir, sakgalyň bir tutum et, inälek şundan bir tutum, mundan bir tutum, etekden bir tutum. Ikilenjende şu dört barmak parçany pygamberiňe meňzeş boljak bolsa geç. Şu iki däne sünnet geldiň wujudyňa, Şu iki kän tozan tur diýýär. O öýde welwele olsam öýde. Öýde welwele. Nädip ýaň muny ýetiň başyňa düşdümi, irden nädip gelip ýaň öýlenjek ýa dan gyz bermerle, falan etmerle. Sünnet babaşy. Olar iki mantakada şeýdip gezip ýärler, olarda amel ýok, müteessifana bir sünnete mutabyk. Ýöne Kur'an sünnet, towhid, towhid. Men arada bir bilen gürleş boldum, adyny aýdyp durman men ýaň. Oý biz diýdi towhid agram bermeli diýýär bular. Men başda diýdim sen towhid towhid diýip berene näçe ýyl boldy diýdim. 20 ýyl bolandyr diýdim men. 25 ýyl bolandyr diýdim. Şu bedgatçylardan sen näme parkyň bar diýdim men. Tamid ola diýesiz diýýäňiz. Sakgal siziňki de kamyl, olaňky de kamyl. Esbalda siz raýat ediň, olar raýat eder. Şoňa meňzeş Tüwran başyny el galdyrma siz de galdyrýaňyz. Çadyrda Kur'an okuma siz de Kur'an okuýaňyz. Näme bedgat bolsa siz Kur'an sünnet, tam Kur'an sünnet. Men dedim olakan, şonuň iň olakanlaryň ýany bir nikah gyýandan bardym özüm. Nikah gyýyp otyr şeýpçi oturýar şeýleje. Diwar ýaplanan akla. Men otyryn gaýgysy näme? Näme? Meger barmyş diýle bir. Şerigatda şeýle oturmaly diýen adam nikahda. Galan näme bedgat bolsa aralarynda bar. Iki Kur'an sünnet, Kur'an sünnet. Ýöne gur iddia ýöne. Amala gezek galsa. Henefi mezhebe görä bolmaklyk gerek. Bize şeýle ýan. Olam fakat şu aýa Kuranyň sünnetiň az bir şu aýa ferip dehende şi. Allah tebarek we taala Hudaýymyz bizi ýokdan bar eden bize Kuranda fakat Kurany sünnete görä boldy diýmepdir. Dört zada görä boldy diýýär Hudaý Teala. Atiullah Allahyň aýdanyna görä. We atiur Rasul Pygamberiň aýdanyna görä. We ulil emr fukahalaryň aýdanyna görä. 115-nji aýatda barda oky. Ýaňky okaýan aýdym 59-njy aýat Sure-i Nisadyr galyban. O tarapdan 114-nji 115-nji aýatda barda oky Sure-i Nisadan Allah tebarek we taala we yettebi gaýre sebilil mu'minin mu'minleň ýolundan başga bir ýola düşýän adamlaryň yzyna mu'minleň başga mu'minleň giden ýolundan başga bir ýola gitseň yzy gomrahy diýipdir Hudaý Taala. Yzy cehennem diýipdir. Biz Hudaý Taala Kuranda Kurana görä bol Allah Taala aýdanyna görä boldy ýa, sünnete görä boldy ýa, pygamberiň aýdanyna görä, fukahalaryň aýdanyna görä boldy ýa, we ejma ummat diýipdirler. Ummat ummat bolupdyr şu, ummat nirä gidipdir şu bir ummat bolup. Bir şey mesaýyl bar ummatda, ummaty bolup şoňa tüýküripdirler. Oňa ejma diýerler. Ejma ummat. Hamana şu tarwa 2 bir 20 rekat okuýar. Şu 1350 ýyllap şu 20 rekat. Indi täze şu başda gaýry muhalletler orta gelip 8 rekat diýmäne başlapdyr. Yani bu ummat 1350 ýyl ýalňyşypdyr. Şula indi gelip şunu dogry düşünipdir. Men şoňa näme diýen diýýän. Hadis kimiň hadisi diýýär? Hazreti Aişaň hadisi bar diýýär. Onam arada Gafurjan, Gafurjan eke şu aramyzda ýok. Şebekelere deň urdyk, bilýäňmi? Şebekeleri deň urdyk. Men sen deň ursaň, o-da şoňa aýt diýdim. Sen oňa tarawa 20 rekat diýerdiň, o-da şu Bibi Aýşaň hadysini aýdar diýdim. 8 rekat diýip aýdar. Sen şonda aýt diýdim, Bibi Aýşa pygamber ölenden soňra 41 ýyl ýaşapdyr diýip aýt diýdim. Nirde pygamber Hazreti Aýşa gelip şu 20 rekat tarawany inkar etdir diýip sora şondan diýdim. Nirde inkar etdir? 41 ýyl Hazreti Aýşa ýaşapdyr pygamberden soňra. Eger şu pygamberiň tarawasy 8 rekat bolýan bolsa, Bibi Aýşa iki jeňgi jemeli şereket edipdir. Şöyle janfeşani edipdir İslam nijat bermek üçin bir jeňe şereket eden zenana. Ha, gelip şun muratda eger hani inkar etmepdir onda. Ne etmepdir? O men deň vurdum diye sorap. Ham şeýle şeýle den, deri patanaklap diye bu işin gat etdi. Adam şu taýdan ola bilen hiç wagtda bir çarçuwa girip oňuşyp bolmaýar. Şu olaň çarçuwy ejma ummat diýen sen oňa. O ejma ummat Hazreti Ömer wagtynda ejma bolupdyr. 1350 ýyla çenli şu külle jahan esnasynda bir metjit ýok, şonda tarawa 8 rekat okaýlan bolsun. Bäsaý elmi bar kitapda, emma emel edilmepdir şoňa. Umumy suratynda 20 rekat okaýypdyr. Bulan küllen çarçuwy başga bir zat. Ýa hamana şu zenana üç talak diýmeli bolsa, nauzbillah, bir adam aýalyny üç talak edipdir, bir gurda edipdir, ýa juda-juda edipdir, dört mezhep ki haýrul kurunna, dört mezhep şuň hakynda üç talak diýýär. Bular 1300 ýyl soňra gelip, Falan alym şeý diýdi, beý şeý diýip, barahym, nauzbillah, şu üç talagy bir talak edip, nagadar has borum, günäkärçilige sebäp bolar. Dört mezhepde ýok zat. Haýrul kurunyň mezhepleri, behterin insanlar, Pygamberimiz täýit edip barmak basan adamlary şolar üşüpdirler şoňa, ejma edipdirler. Aga, üç talak diýdim, üç talak diýipdirler. Gürrüň ýok diýipdirler. Hem bular gelip 301 300 ýyldan soňra gelip şoňa gürrüň. Ondan soňra näme oňuşmaly? Olar bilen oturyp bäs edip bolmaýar. Bäs eden peýdasy ýok. Şol netijä ýetmeýär olar bilen. Ýa keramata uliýa diýip bir gürrüň bar. O arada da ştada bir gürrüň beremde keramata uliýa sahabadan men gürrüň berdim. O hem hulasa sahabalar gidipdirler Şama garşy, on Kaysar we Rumyň ýanyna barýarlar. Hulasa soň gasyr sandyrmana durýar falan. Ýo, böyle hurafat aýtýaňyz falan milletiň o. Baba, Taryh Buhari, Imam Buhari rahmetullahi aleyh kitaby Taryh Buhari, şu Imam Buhari getiripdir şuny diýende men. Şu gatda elim ýok. Ol adamlar bilen hiç wagtda Mufti Merdani Sada bir gürrüň berdi. Aňa şeýle şeýle sahaba doga edipdir, eşegi direltdir. Doga edipdir, at direltdir. Ölenden soňra O babajan, igrag etýäňiz. Ahyr şu öz kabul etýän kitaplaryndan getirip berdik. Ibn Teýmiýe diýen, ýani meh, Ibn Teýmiýe şuny getiripdir ýani eken. Soňra demini almadylar. Ýöne şu şamatda ýok gelip aýtdylar, hä, biz ýalňyşýarmyş jowy, siziňki dogrumy jowy diýip, hiç bir murat dişini aýdanaklar.